Gyzlar hemmejaňyza salam şu gün üýtgeşik gowja ýeň görkezjek klýož ýeňlerde ýanlarda zatlarda aşagyna manžet edilýär şular ýapjak ine şoňa şeýle üçburç üçburç çykyp durýanja üýtgeşik ýeň men özüm geýdim arada soradyňyz şony häzir edip goýjak serediň şunýalykdan her ýeňe üç sany üç üç iç ýüzi bilen alty sany bir ýeňe şuň alty sany gerek onda opşi on iki gerek bolýada iki ýeňe Indi serediň şuň nemejan tutmaýan razmerini aýdaýyn ine şular şul gaty neme bolanok. Mysal üçin ýeňiňiziň taýyny 58 ýa-da 60 bolsa 50 52 santimetr mataň özüni alýaňyz oň aşagyna goşjak manžediňizem ine serediň 10 aldym-da men. Onuň şu gyzyň geýmesem 58. Onuň nemesinem 53 54 aldyk şulam ylaýyk bolýar karoçi. Ine serediň şeýlese 10 santimetr. Ine beýlesem 14 santimetr. 14 14 şuň beýikligi 10. Ondan şu aşakdanam şeýlesem 20. Şeýlesi 20, mundan ýokaryogam on. Ondan şu ýigrimini otuz dört burç edip alýan. Karoç gelmese çytyp görkezeýin, kelläni agyrtmaýyn ýaly. Serediň, ine 20 santimetr alýan. Meňem şol. Ine ýokarsy gyşyk bolansoň bu ýokarsy kesilip aýrylmaly. Ine on, 20 santimetr şu. Ýigriminem göni ikä bölýäs ine on ýarysy. Ondan ine bu gyşygam kesip aýyrýas häzir. Indi mundan aşagam ýene 20. Mundan bärigem on aldyk. Dörtburç edip çyzýas birinji. 10 10 Suzana bolansoň gowy çyzylanok ýüzünde. Ine. Ýa şu ortasyny belledi, o. Ona bärik birikdirýär. Muna bärik birikdirýär. Muna bize şu üçürç gerek, şu taýdaky. Şuny häzir kesip alýas, şundan op, şuna bärde 3, 4, ýene-de 8 sany kesip alýas, ondan soň görkezjek. Serediň, ine şeýdip kesip alnandan soň bir-biriniň üstünde goýýaň. Ine şular üç sanak bir ýeňiňki. Ine bärde-de ýene alty sanak üç üç ikiden üç bolýar. Ho, ikinji ýeňiňki olam gary ýok bolsana ýanymdan serediň. Indi şuň şu tarabyny açyk goýýaň-da diňe şeýle, şeýle ýartylapkadan sürmeli. Häzir sürüp gelsin ondan görkezjek. Sürüp geleninden soň gel al aşkym şuny. Aşkym diýýän men. Ondan soň hawa neme gödek gürleşýäň diýýärler. Telefonda gödek ýanymyzda. Häzir bir zat eşitýän menden. Ine şeý diýýän ütükleýän. Eliňe gaýmaýjy. Ine. Şuň şeýle otwýorka ýokmy? Otwýorka. Haýda bolmaly. Ýok gerek däl. Ýok boldy gerek. Ine. Aljyrama. Gowja edip ujuny çykarýar. Köp gürlemäň. Ahyry wideo düşürip otyryn. Serediň. Şeý diýibem ütükleýär. Biri. İkincisi. Men hakyky taýak iýýän. Bilen. Şeýdip bari artysynam etýäs. Ondan soň diňe şu taýyny awurlaklaýmaly. Häzir olaram edeýin gelýän. Serediň gyzlar şeýdip taýyn etdi. Üç sanagyny. Biziň şul bar-a, şul üçin hem awurlagy ýaman gowy edenok. Şoň üçin şuny çeýnem çeýnem. O beýleki awurlakda wapşe arassaja bolýar. Ol şumat kän arassa görnenok. Biz indi men ýöne görkezmek üçin şu edeýin. Serediň. Şeýle goýýan. Nemejan gel al aşkym şuny. Üç sanagy şeýdip bir-biriniň üstüne münderip goýýas. Şu awurlak gowy bolmansoň ýaman hapa görünýär. Bary çeýnäp-çeýnäp etýär şol awurlaklar. Şeýdip bir-biriniň üstünde goýýas, bulawkalap çykýas. Indi häzir men şu taýda birini bulawkalaýyn. Neme kimiň elinde bulawka bar? Başlaýas şeýdip. Özüňe şu arany, şul aralaryny ölçäýmeli. Şuma men ölçenimden edip otyryn ýa men näçe wagt bäri edemsoň ýöne şu öýde etjek wagtyňyz şu aralaryny şeýdip ölçäýiň, deň düşer ýalak we nähili goýjagyňyzy özüňiz sazlaýmaly, olar kiçeldibermeli. Ýöne şu wagt şu awurlak ýaman hapa görkezýär. Men beýleki uly awurlagy alyp hezil etdim, ol wapşe arassa görkezýär. Ýöne şu kiçilerem aram-aram sazladyp durmasaň şuny ýalak çeýnäp etýär. Bular şular ýalak bolýar häzir. Nädip? Ýeňiniň edişine gör. Ine, serediň. Ine, şular ýalak. Ine, ütükleýäs muny. Ütüklämizden soň. Onu ütükläp geleýin doňdur. Ütük. Ütükläp gelenimizden soň şeýdip bir-biriniň üstünde goýýas. Ine şular ýaly bolýar. Häzir beýlesine çöwreýin bir minutjyk. Ine gyzlar taýyn bolansoň şony ýaly intek köýnegiň ýany zady birikdirilenok ýöne men mankeni bulawkaladym. Ine ýeňi şujagaz ýalak bolýar. Ine gowja bolyp durýar. Ine şular ýalak. Ine. Üçin etsem şu wagt tikip otyr entek dynanok häzir. Şuny ýöne görkezäýin diýdim. Şular ýaltjak bolýar.